Täjikistanyň sudy Parwina Abdullaýowany 3 çagasyny öldürmekde günäli tapan soň 18 ýyl türme tutsaglygyna hüküm etdi. Duşanmäniň sudunda Abdullaýowanyň adamsy onuň bilen nikahyny bozjakdygyny aýdan soň onuň 5, 6 we 7 ýaşlarynaky 3 çagasy bilen özüni köprüden oklanyny barada sud diňlenşigi boldy. Helakçylikli waka şaýat olanlar Abdullaýowany sudan çykarýarlar, emma çagalara halas edip bilmeýärler. Gürjistanyň paýtagtynyň gahar gadaply ýaşaýjylary planlaşdyrylan gurulşy işlerine protest bildirip, Tbilisiň Ana Antonovskaya köçesini böwetlediler. Gürjistanyň paýtagtynda ýol dyknyşyklary we gurulşyklary artýan mahaly şoňa meňdeş protestler ýyl-ýyldan geçirilýär. Bu protestde ýaşaýjylar planlaşdyrylan gurulşy işleri sebäpli özleriniň arka köçelerini ulag dyknyşyklarynyň emeli geljekdigini aýdyp şikayet edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütäzelikleri bilen tanyş boldyňyz.